Eýran Yslam Respublikasynyň Aşgabatdaky Medeniýet merkezinde ýurduň Prezidenti Seýed Ebrahim Raisiniň, daşary işler ministri Hüseýin Amir Abdollahiýanyň we olaryň egindeşlerinden ybarat wekiliýetiň agzalarynyň on dokuzynjy maýda dikuçar heläkçiliginde aradan çykmagy bilen bagly ýatlama çäresi geçirildi. Ýatlama gününe Eýran Yslam Respublikasynyň Türkmenistandaky medeniýet meseleleri boýunça geňeşçisi Nawid Rasuli, Eýran Yslam Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçisi jenap Ali Mojtaba Ruzbahani, merkeziň pars dilini öwrenijilerdir mugallymlary hem-de Eýranyň Türkmenistanda ýaşaýan raýatlary gatnaşdylar. Çäräniň dowamynda Eýran Yslam Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçisi Ali Mojtaba Ruzbahani hem-de Eýran Yslam Respublikasynyň Türkmenistandaky medeniýet meseleleri boýunça geňeşçisi Nawid Rasuli çykyş etdiler. Olar öz çykyşlarynda Eýranyň Prezidentiniň hemişe halkyna hyzmat edendigini belläp geçdiler. Şeýle hem Eýran diplomatik wekilhanasynyň wekilleri Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna agyr pursatda goldaw we medet beriji sözleri üçin hoşallygyny bildirdiler. Çäräniň dowamynda Eýran Yslam Respublikasynyň Medeniýet merkezi tarapyndan Eýran Yslam Respublikasynyň Prezidenti Seýed Ebrahim Raisi, Daşary işler ministri Hüseýin Amir Abdullahian we birnäçe egindeşlerinden ybarat wekiliýetiň agzalary barada taýýarlanan wideoşekilleri görkezildi.